Türkmenistanyň durly kunjoklarynda barha köp adamyň koronavirus alamatlary bilen hastahanalary ýüz tutmagy netijesinde ençeme keselhana ýataglaryň akymyna döz gelip bilmän täze hastalary kabul etmegini betetdi. Sol bir wagtda tasdiklanan COVID-19 sebäpli ýogulanlaryň ölüm netijesinde pnevmoniýa diagnozy görkezilip, jetetler milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň gözegçiligi astynda jaýlanýar. Bu maglumatlaryň arasynda Türkmenistanda häzir gün içinde hem koronavirusyň ýeke ýagdaýynda resmi derejede hasaba alınmadı. Lewawyň dänowy sakar etraplarynda soňky günlerde koronavirus has giňerimde ýaýrap başlady. Etraplaryň hastahanalaryna boş ýer galmady. COVID-19 alamatlary bilen gelýänler indi Türkmenabadyň keselhanalaryna uğradylar diýip dänowly lukmanlaryň biri Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Emma onarç kilometr ýol söküp öz hasabyna vilayatyň administrativ merkezine aşylan halatynda da keselhana ýerleşmek ihtimallyklary juda pes. Türkmenabadyň öz keselhanalary hem ýataglary ýetişip bilmeýärler. Şäheriň ýokunç keseller hastahanasynda iýan boş ýeri ýok. Ähli palatalar doly. Bize ýüz tutýan hatda tiz kömek ulogy bilen getirilen hastalary hem şäher keselhanasyna ýollaýarys diýip Türkmenabadyň ýokunç keseller hastahanasynyň lukmanlarynyň biri Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Bellesek ýurduň beýleki kunjoklarynda hem hastahanalar COVID-19 alamatly ýataglary kabul etmek mümkinçilikleriniň çäklenmegi bilen karantina ýapylyp başladylar. Azatlyň ozalda habar berýär ýaly diňe geçen hepdäniň dowamynda Mary vilayatynda Marynyň we Sakarçaganyň ýokunç keselleri boýunça hastahanalary täze ýataglary kabul etmegini betedipdiler. Bu sebäpli koronavirus alamatly hastalaryň öý şertlerinde durly milli emleri ulanyp bejerge almagy synanýandyklary, emma kä halatlarda munyň soňu bilen pajygaly netijeler bilen gutarýandygy bellenilýär. Hastahanalarda boş ýerleriň ýoklugy sebäpli COVID-19 alamatly ýataglar öý şertlerinde bejerge almagy synanýarlar. Birinciden ýalňyş bejerge usuliýeti, ikinciden dermanhanalarda adaty dümöge garşy hem dermanlaryň köplenç tapdyrmaýandygy sebäpli adamlaryň durly milli emleri ulanmagy hastanyň janyny hup astyna salýar. Türkmenabadyň 3 punkt atlandyrylan sebitinde bu sebäpli ençeme adam öýünde jan berdi diýip Türkmenabadly Lukman gurrun berdi. Sol bir wagtda egerde ýogulan adamda COVID-19 tasdiklansa, onu sol günüň özünde gonumçylykda jaýlaýarlar. Jaýlansa milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri gözegçiligi diýerler. Jesedi gara plastik örtkä dolap berýärler we onu açmagy, adaty jynazy desurlaryny berjätmäge hem ruhsat bermeýärler diýip Türkmenabadyň gonumçylyklarynyň birinde jynazy çäresine gatnaşan raýatlaryň biri gurrun berdi. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Saglyk goraş we derman senaty ministrliginden seýled onuň degişli ýerli darlaryndan maglumat almak synançyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu ağırlıkta Türkmenistanyň Owganystanyň Akkini etrafynda gurup beren mescidiniň 4-nji dekabrda geçirilen açylış dawaryna gatnaşan türkmen mollolary we beýleki dini işgärleri ýygyna dolanan wadyna 21 gün möhlet bilen Türkmenabadyň karantin zonasyna ýerleşdirildi. Sol bir wagtda Lewapda koronavirus bilen bagly täze ýagdaýlaryň köpelmegi bilen odul planlaşdyrylan täze ýyl bayramçylyk çäreleri hem ýatyrylýar. Türkmenabadda ruhyet köşküniň öňündäki baş arçadan galan ýerlerde dikilen arçalar aýrylýar. Türkmenistanda koronavirusy täze ýolugýanlar, ondan helak bolýanlar barada barha köpelýän maglumatlara garamazdan türkmen häkimetleri ýurtda virusyň bardygyny resmi derejede ikrar etmeýärler, tersine ondan azatdygyny öňe sürýärler. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti odol girdilen çäklendirmeleriň möhletini 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çelini uzaltdy. Türkmen banklarynyň daşy uzak şahamçalary ýurt raýatlarynyň daşary döwletlerde okaýan türkmen studentlerine Western Union pul geçirim hyzmatlary arkaly maliýe serişdesini iýermek düzgünlerini täze çäklendirme girizdiler. Azatlyk radiosynyň ýurt içine habarçysynyň tasdiklamagyna görä, bu çäklendirme laýyklykda her 2 aýda bir gezek iýermäge ruhsat berilýän maliýe serişdesiniň möçüri ýeni azaldyldy. 1-nji dekabrdan başlap Türkmen Türk paýdarlar we Türkmenbaşy täjirçilik banklarynyň daşy uzak edaralary enatalary dollaryň resmi kursy esasında her 2 aýda 100 Amerikan dollary möçürinde pul uğratmaga ruhsat berip başlady. Bellesek ozalky düzgüne laýyklykda has takygy şu ýylyň başynda noýabryň ahirine çenli enatalar daşary ýurtlarda okaýan çağalaryna her 2 aýda 200 Amerikan dollary möçürinde pul iýerip bilýärdi. Onuň 192 dollary studentlere geçirilse 8 dollary bank hyzmatlary üçin saklanýardy. Geçen ýyl bolsa bu muktar her aýda 200 Amerikan dollaryna barabardy.
Täze çäklendirmäniň habarçymyzyň sözüne görä, banklaryň öz islegine görä amala aşyrlandy ýa-da bu barada aşawatdan buýrugyň bardygy entek belli däl. Sebäbi banklar bu baradaky ýazmaça buýrugy görkezmän, muny diňe dilden aýtmak bilen çäklenýärler. Azatlyk radiosu bu barada Türkmen Türk paýdarlar we Türkmenbaşy täjirçilik banklarynyň daşawdaky şahamçalary we aşawatdaky baş edaralary bilen habarlaşyp, häzirlikçe goşmaça maglumat alyp bilmedi. Daşary ýurtlarda okaýan türkmen studentler üçin Western Union arkaly iýermäge ruhsat berilýän maliýe serişdesiniň möçüriniň azaldylandygy barada Türkmen News neşri hem habar berdi. Neşir 3-nji dekabrda çap eden habarynda Aşawatda we Marda bu mukdaryň 2 hissa azaldylandygyny belläp, 1-nji dekabrdan başlap enatalaryň studentlere her aýda $200 däldi $108 iýerip biljekdigini aýtdy. Komissiýany göz öňünde tutanmyzda studentleriň eline düşýän mukdar $100 barabar bolýar diýilip maglumatda bellenilýär. Azatlyk Western Union arkaly näme sebäpden daşawda her 2 aýda Aşawatda we Marda her aýda $100 iýermäge ruhsat berilýändigini häzirlikçe anyklap bilmedi. Bu barada ýurdun merkezi we beýleki banklaryndan hem kommentari alyp bolmady. Mundan başga Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, viza we valyuta kartlaryndan her aýda naqdlaşdyryp bolýan maliýe serişdeleriniň möçürini hem wagtlaýyn çäklendirdi. Bu çäklendirme laýyklykda 2021-nji ýylyň ýanwaryna çenli daşary ýurtlardaky türkmen raýatlary viza we valyuta kartlaryndan her aýda $90 naqdlaşdyryp bilýärler. Öň bu mukdar değişiklikde $100 we $250 barabardy. Türkmenistanda indi 4 ýyla golay wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýurtda valyutanyň resmi bahasy bilen onuň gara bazardaky narhynyň arasynda uly ary tapawut emele geldi. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň manada bolan resmi alış-çalış bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygynda saklap gelýärkä, onuň gara bazardaky bahasy 8 hisse ýokarlanyp 4-nji dekabrda 28 manat 60 teňe ýetdi. Häzirki wagtda enatalar daşary ýurtlarda okaýan çağalaryna dollaryň resmi kursunda diňe türkmen banklary ýa-da Western Union arkaly çäkli möçürde pul iýerip bilýärler. Ýöne türkmen häkimetleri ilatyň pul iýermek düzgünlerini hem iýdigderli çäklendirip gelýär. Bayramalda adamlar un payoğunun giyiciktirilmegine we gymmatçylyga şikayet bildirip häkimlige bardy. Bayramaly şäheriniň döwlet dukanlaryna un payoğunun giyiç gelmegi, hususy dukanlarda ady haritlarynyň gymmatçylygy yerli ýaşaýjylar alada goýar. Olaryň ençemesi bu meseleler bilen bagly ardy şikayet bilen geçen hepde şäher häkimligine bardylar. Ýöne soraklaryna jogap tapyp bilmän ýyllaryna dolandylar. Munun jikme-jikligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň sözlerine görä, onlarça şäher ýaşaýjysy döwlet dukanlaryna un payoklarynyň 4-5 ay giç berilýänligi, hususy dukanlarda ady harit narhlarynyň ýygyderli ýokarlanýanlygy barada şikayet bilen şäher häkimligine bardy. Bir häkimlik resmisi yerli ýaşaýjylaryň şikaýetini dinledi. Ýygnalanlar bir halty unyň hususy sowdada 550 manada ýetenligini, 1 kilogram şekeriň 15 manatdan 18 manada çykanlygyny, ähli ýemy tönümleriniň ýokarlanýanlygyny aýtdylar. Habarçy bilen gürrüňdeş bolan bayramallylaryň sözlerine görä, häkimlik resmisi yerli ýaşaýjylaryň şikaýetlerini çözügi tödürlemedi. Ol özlerine hususy sowdadaky bahalara gödäwçilik etmek hukugynyň ýokdugyny düşündirdi. Onda sen bize maslahat ber, biz welaýet häkimligine barsak öz hojalygymyzdaky kynçylygymy aýtsak peýdasy bolarmy ýa-da bolmazmy? Biz bu ýagdaýy nire aýtsak bolar ýa-da Aşgabatda gitmeli bolarysmy? Sen bize maslahat ber ogul diýip ýygnalanlaryň arasyna bir ýaşly häkimlik resmisine ýüzlendi. Vilayet häkimi hiç zat çözmeýär, ondan ýokarda da adamlar var. Men bir ýere baryň diýip aýdyp biljek däl diýip häkimlik işgäri jogap berdi. Adamlar un meselesi bilen häkimlige baryp kanagatlanarly netije alyp bilmän ýyllaryna gaýtdylar diýip beýleki bir yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyk radiosu Bayramalynyň şäher häkimliginden bu waka barada goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Döwlet dukanlaryna ýygy-ýygydan un we ýağ ýaly günnelik ýemy tönümleriniň gytçylygy emele gelýär. Hususy sowdada azyk önümleriniň bahalary ýygyderli ýokarlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gürrüňdeş bolan Bayramaly bir hususy dukan ýeti adamlaryň satyn alyş ukybynyň peselýänligini, öňler adamlar meselem tüýini kilogramlap satyn alan bolsa, soňky wagtlarda olaryň gramlap satyn alýanlyklaryny gurrun berdi.
Beýleki bir telekeçi kıyın ykdysady şertlerde hökümetin edýän çykdyjylaryna hususan alınıp barlayan guruluşuklara öz nägililigini beýan etdi. Ol özüniň guruluşuk ad edilse adamlaryň boleliğin durmuşda ýaşajakdygyny ynanýanyny öňe sürdi. Şol bir wagtyň özünde soňky 2 hepdeniň dowamynda ýurdun gara bazarlaryna dollaryň bahasynyň ýokarlanmagy, manadyň hümmetsizlenmegi hususy sewdada bahalaryň gymmatlamagyna öz täsirini ýetirýär. Noýabryň ortalarynda Lewapda 23 manatdan bahalanan bir dollar dekabrın 1-nji hepdesine ýurdun tas ähli künjeklerini şol sanyny paýtagyt Aşgabatda 28 manat 60 teňeçeni ýokarlandy. Türkmenistanyň media serişdeleri döwlet dukanlaryna uň gutçylygy, azyk haritlarynyň ýetmezçiligi we hususy sewdada haritlaryň ýygyderli gymmatlamagy barada asla habar bermeýär. Resmi medianyň habarlaryna görä Türkmenistanyň bagtyarlyk zamanasy hökm sürýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ençe merayet resmi medianyň şeýle habarlary bilen özleriniň ulalaşmaýanlyklaryny aýdýarlar we ýurtda ykdysady kynçylyklaryň dowam edýändigini tasdikleýärler.